Ballı Halipa'n at oğadaty 1980-nji ýyllardan başlap vilayatymyzyň çäginden çykyp ýurdumyzyň dürli künjeklerine ýaýraýar. Halipa'n at oğadaty beýik kompozitor Halipa Nurhal Mehmediň hem gulawny ýylýar. Sen sazlaryny edilip özüň ýaly çalıp bilýän bir ýigit bar diýip eşitýär. Nur Halipa bol ýigit nirde diýip gazyklananna marda diýip jogap berýärler. Onda şol ýigit bir gelip menden ak pata alsyn diýip Nur Halipa diýär. Günlerde bir gün Nurhal Mehmet öz aýaly bilen öýüne bistiş işlerine gümrah olup Otürka girilgidäki pianinanyň mulaýym sesi ýanglanýar. Aýgytdädimdäki sazlar ýanglanyp başlanda Nur Halipa teskinip şol diýenleri marly şu bolsa gerek diýip oho ballycan didarym görmesegem at owadan Aşkabada ýaň salýar diýip ballyny garsa gujoklaýar. Bally haçam ondan kim alar ýarlar? Sag bol Halipa. Näme öwrünen bolsam senden baky minnetdardyryn. Kinoldy dürüdün sazlaryny çalyp kämillik etdim. Ömrüň ulak bolsun Nur Halipa diýär. Şol gün bally haçy olardan mykmançylykda bolup saat söküdi diýär. Haçanna ol gaýtmakçy bolandan Nurhal Mehmet şägirdiniň ellerini berk götüp inni bölsem hem armanım ýok. Meniň gyýdymy dowam etjek hakyky şägirdim bar eken diýip ony ýola salýar. Ballı Hacı ifade aytsan, ne aytsan ayda oturmalı. Ballı Hacı bilen 1970-nji ýyllarda tanıştık. Şu wagtlar Mar şäheriniň 6-njy mekdebine, orta mekdebine okuwa gelipdi Paýyr. Onuň şeýle meni o wagtlar Mar raýonyny işleýärdi, Mar etragyny. Onuň olar şol ýanyna da bir Amrat diýip bir dosty bardy. Şoň bilen bile bardylar, men bilen tanışyp boldular. Onuň sahnäge çykdyk, bir gün orta wagtda da. Herkim ýankynany çaýa çykýan boldy. Onuň näme bardy diýen şeýip tanışyp boldyk onu. Akordeon urdu bolan, näme çalýan diýdim bolan. Akordeon çalýan diýdi. Ana bir akordeon çalyp berdim bolan. Aýor çalanam şol gans klosda boldy da. Aýan bir çalyp berdim bolan. Hakikaten şu wagtlar maksat janyň ileride bir kino diýdi. Şu gans klos diýip şu gahraman wagtda. Şonu edir şu kilonyň içinde oturan ýaletdi da. Ýerinden bir durdy başyny çalyp berdim bolan. Öýdem o wagtlar ýaşyna garamazdan onuň
Hem Musavat oldu 10 yaş 16 yaşında da. Bidilen değil bu usta bayat. Ondan kime atmayan ne Halipan kim o vakitler Han Cumadır dedi sapar verdi Halipalar olar Musavatlar yürüdü de. Adam Musavatlar ben dedi Han Cumadır dağıtmakçı. Şimdi ardı ummadı attı son bara ne geliyor. Sonra halk arasında gurrum var sonra Ballı Hacın Halipalar şu Han Cumadır dedi isteyeceğiz. Gördüm gördük köpler öğrenildi. İktisar merhumun hemmeden ayak sapar Halipalar üç oluyordu. Hemmeden yatan yerler yaratı olur ustad adamlar da. Ballı Halipa diyen adam biz görüyorlar adam derre varlardı burada atlarken küçük partlanmadan toya giden oluyor da el yanı sapıttıkları yadırarlar. Ondan sonra patlıyıp akşamları gofret sarılıyor. Artık son yaşayırmak duran aydınlar çıkıp başladılar. Onun ayşolatlarına kuruğama davası misal ya, ratip salardı da. Diliyor da peşal eti yattı tübülüm, sonra ustadadırlar. Onun tübülüme sonundan o tüylere çıkıp başladı. Yetiştiremdiydi. Bu aydınlar çıkarıp başladı da. Barlı Halipa bakımlar ne sayıktan haydi oturmalı. Başka da ne var? Ballı Halipa dilen adam öyle bir himme taraflarından bir artist ama bir kinolarda atları daim şimdi kinolarda çıksa da adette de sonra gidip görüp gelip sonra o ağlayan yerine aydım şu ağlayan ama motor çünkü sonra yani bir artistizmam katı uyuştu da filmlerde atlarım ne yalı var ya mı diyelim de doğru ya yarı var ama yoksa kulağımda var ya, da deyip bari aydıkları ya da ittir şu öğüde ayıttırın ya Allah. Halk aydınlarında atlarım, marıyor oldun, akalıyor oldun, onu tamam diyor. Ya da daha çalışıyor, aydım ayçıram daha çalışıyor. Barlı Halipa ne yapıyor, şu aydımda adam, bu kâmir ya da o motoruma ziyat sonra. Şu bir sefer dinler de son bulunum, dön aydık böyle. Ben Barlı Halipa diyen adamın tekini içinde, titrade edip aydım oturur, olmadı daha yetişsin. Bir ullokan bir görelim olan bir 2 yıl 3 yıl Türkesmek netibet tam okup öttü de. Onun arasında kevat görüşüyorduk. Görüşemedi de son yıldır da. Bu tane inni keleyense şunun da toyda da ustap yine bir kıyılan da usul yattı. Şunları yardı eki inni diyor.